Благодарю, уважаемый Сердар Гурбангулевич, за содержательное выступление. Türkmenistan'ın wagtlanşy oturan bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow Şanhay Hyzmatdaşlyk Forumunyň ýygnanşygynda heminşek ýaly ýene-de howpsuzlukdan söz etdi. Угрозы есть, они проявляются в разных формах и при различных обстоятельствах. Я бы выделил главные из них. Во-первых, это попытки дестабилизации внутриполитической ситуации в государствах нашего региона. Во-вторых, это попытки проникновения в Центральную Азию экстремистских и радикальных элементов, террористическая опасность, незаконный оборот наркотиков, другие виды противоправной деятельности. В-третьих, это возможное негативное воздействие на ситуацию в Центральной Азии впоследствии военно-политических конфликтов, происходящих в относительной близости от границ нашего региона. В-четвертых, это противоправное использование информационных технологий. Howpsuzlygy barada ýygy-ýygydan söz edýän bir kanun hökümet Türkmenistanda bolup geçen siyasi ütgeşmelerden gorkýandygyny goňşy ýurtlara da her ýygnanşykda bildirip durýar. Ýurdun daşynda dören siyasi güýçden özüni goramak maksady bilen 2 ýyl 6 aýdan bäri ýurdun gapylaryny türkmen halkyna ýapyk tutýan bir kanun hökümet bu ýagdaýdan düýpli derejede gorkýandygyny ma'lum edýär. Şol bersanda orta çykan siyasi güýje garşy görüşip bilmejegini hem boýuna alýar. Siyasi, harbi, ideologik we maglumat sögeçler taýdan bolup biljek hüjümlere garşy goragsyzdygyny eýýam 2 ýyldan bäri aýdyp gelýärler. İlerleyen günlerde näme etjekdikler baradaky doktrinasy bolmayan bir kanun hökümetiň duýdansyz wagtda güýçden gaçyp sosial we siýasy taýdan dargamagy ähtimaly hem gün-günden olalýar. Bu dargama prosesi Russiýanyň Ukrainada dowam etýän ýeňilgisi hem hasda tizleşdirip biler. Sebäbi Türkmenistandaky bir kanun hökümeti Putinin Kremlini 30 ýyldan bäri goldap gelýär we bu goldawyň netijesinde hem türkmen jemgyýeti zulüme, garyplyga, gorka we sowatsyzlyga duçar edildi.